Lan gyzym hany? Wiý, men ony sen ýatykaň ir bilen çagalar bagyna berip gaýtdym. Sen näme üçin ýok? Ýok, men iýjekge. Näme üçin? Sen basym kaka bolýaň. Aha, şular ýa gowy habarlaram aýtda. Nurýagdy, sen Maral diýdiň, Jeren diýdiň, Aýna diýdiň, asyl Altyn diýib-ä aýdym aýtmadyň. Täzeden türkmençe. Nurýagdy, sen Maral diýdiň, Jeren diýdiň, Aýna diýdiň, Altyn diýip aýdym çykarmadyň ýöne. Sen näbilýäň? Hany men-ä eşidemok. Men seni almakam ýazyp goýdum. Bir-biriňe seredip galsana, men seni almakam aýdyp goýdum diýip täzeden aýtjaksyň. Men seni almakam ýazyp goýdum. Seret seredip galaýda bir ýoldaşy serede waý şeýle diýjek begenme. Hojaýewa we Begojan ýene-de. Maňa meňzeýä gerek şu adamlar serediň gowja serediň. Başda meňzedýär. Hawa başda meňzedýär. Janyň sag bolsun brat. Ömrüň bolsun. Döneýin. Toýda agzybirlikde toý sowgady. Janyň sag bolsun oglum. Sag bol. Ine, indi men saňa söz aýdaryn. Näme aýdaýyn? Munuň toý aýda şu wagtlar aýda. Kim arsyna aýdýan? Aýda, aýda şu wagtlar. Arsy mı? He, he, şu arsy aýda üçin. Aýda. Toý saňa mazy bol. Aýdaryn, aýdaryn. Ýagşyň baýagyna arada aýtmak gerek. Dawut at duşy toý, toýa toýaş hemmäni hediýe etsin. Garaşa barýar, garaşa barýar. Ajaýym bilen munuň oglan gyzymyz bar il gün bilen birlikde. Gytlaşykdan berme, gytlaşykdan. Toý boldy. Mähriban dostlar herekete dowam gidip otyr. Ýok, öz reklamam däl. Birinji gyrada goý. Mähriban dostlar ýurdumyzyň iň ussat aýdymçylary bilen bu gün toýda herekete dowam gidip otyr. Alyp baryjylaram bar. Hawa. Özüň görýäň. Barmy bar. Hawa. Jemläp beraň. Toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Goý, diňe toýda görşeliň. Paýdam şu trend dawo. Oho. Gardaş. Bir iberlap berdim. Aleyküm esselam. O halypam salam aleyküm. Gowmy ýagdaýlar? Janyň sagmy? Şu saýmy şu trend dawo. Ahmet gam gam bilen aýdym trendi çykýan. E ýaňy sen ýene bir söýgi aýdym çykarypsyň diýip daşary ýurtdan jaň etdiler. Hawa, hawa. Trende? Trend Sen wapşe şu wagt Golliwuddan hem oglanlar jaň etdi sen daşary ýurtda trend aýdymlaň siz diýildirim gardaş siz o. Edilir öyle. Sebäbini aýdaýynmy? Aýdan. Rastamoşka diýip azar berýärmi? Ýok. Men Rastamoşkany edip otyr. Tüweleme Allajan. Indi Azar beremok gerek. Ýok ýok. gardaş. Onu arkaýyn diňläň görüň hezil ediň de bara mugtjak Hawa, perewod edip berip durun. Ýa göwnüň ýaranakmy? Eý, gaty gowy gardaşjan saňa döneýin. Men diňe seň aýdymlaň bilen ýatýanam turýanam. Sag bol gardaşjan. Gadaý gardaşymam gelmeli. Maloý bolşoý nesip bolsa. Ynha mähribanlarym çagajygymyň bir ýaşyny gutladyk. Indem gijem bolsa ýöremäne çykdyk sebäbi iki gün sypdyrdykmy? Üç gün sypdyrypdyrys. Eýýäm bildirýär ýöne ýüzlerimiz tegeleklenip ugrady. Hä? Hawa. Şonuň üçin ýöräli diýdik. Janyň sag bolsun oglum. Sag bol. Ine, indi men men saňa söz aýdaryn. Näme aýdaýyn? Munuň toý Aýda şu wagtlar aýda. Kim arsyna aýdýan? Aýda, aýda şu wagtlar. Arsy mı? He, he, şu arsyna aýda üçin. Aýda. Toý saňa mazy bol. Aýda. Ýagşyň baýagyna arada aýtmak gerek. Dawut at duşy toý, toýa toýaş hemmäni hediýe etsin. Garaşa barýar, garaşa barýar. Ajaýym näme oglan gyzymyz bar il gün bilen birlikde. Gytlaşykdan berme, gytlaşykdan. Toý boldy. Mähriban dostlar herekete dowam gidip otyr. Ýok, öz reklamam däl. Birinji gyrada goý. Mähriban dostlar. Ýurdumyzyň iň ussat aýdymçylary bilen bu gün toýda. Herekete dowam gidip otyr. Alyp baryşlaram bar. Özüň görýäň. Bar bar. Bilen jemläp ber Toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Toý diňe toýda görşeli. Nice. Garaz şul ýüzlenji sapar düşürilýär. Ýadadym, bolşuna görä düşürjek. Mähriban dostum, size şeýle sorag. Indiki geljek aýdym nähili aýdym bolsun? Medlennymy, tansewalnymy, diskoteçnymy? Garaz, size görä ýazjak. Gowy aýdymlar döretmek želaniýam bar, ýöne bilemok. Şoň üçin, pažalusta, aktiw bolalyň. Gowuja pikirleriňizi aýdyň. Doglan gün bolýamy, toý aýdym bolýamy, medlini bolýamy, nähili bolsa, biz şo haýsy aýdyma kän ses berilse, şoňa görä aýdym işläris. Size görä işläris. Şonuň üçin biz bilen galyň. Kommentariýalaryňyza garaşýan. Işiňiz ugruna gitsin. Maňa-da udaçi poželaýte. Spasibo. Ýöne gorkýan kiçi pişigem bolsa bar-a. Gürrüň pişik barada adamlar. Ine, mebel bilen gidişip dur-da bi. Adamlar, muny kerpiç edip gördüler. Gowy. Ondan soň muny alyp ýa daşdan ýaly edip gördüler. O-da gowy. Ýöne bi diýýän täzeçilik-dä. Wow! Ine adamlar, aboýa derek. Aboýa derek. Ine. Bu näme bolýar? Gel dost. Ata çente plýus. Ata çente plýusmy şu? Hawa, hawa. Muny aboýa derek etdiňiz, hä? Hawa, aboýa derek diýdik. Ine adamlar. Beh, iýsem gowy eken muň. Başga-da reňkler barmy, hä? Reňk gawy nähili etjek diýseň edip berjek. Gelejegiň zat-da bu. Gel dost. Tüweleme, tüweleme. Näçe wagtda edýäňiz bir otagy? Bir otagy 4 günde. Şu şu žalýusdaky zady ýokary çykarypdyrlar-da adamlar. Zok dekor bi gurluşykda täzeçillik bi. Zok dekoryň iň gowy zatlaryň biri näme? Salgy berende aňsat. Ine gelýäň şo köçäň ugrunda bir ýalpyldap duran, özüne çekýän bir jaý bardyr diýýäň, ana şol öý diýip aýdaýmaly. Seret maňa, saýlanyp durandyr. Saýlanmak üçin Zok dekor saýlaň. Salam mähribanlarym giç ýagşemmäňize nähili ýagdaýlaryňyz Geçen atly klibim birazajyk reklamasyny başagaýlyk bilen edibilmedim onda-da tüweleme resmi youtube kanalymda dolusy bardyr üç günüň dowamynda 41 müň prosmotr bolupdyr bu-da gowy nesip bolsa görmedikleriňiz görmegi maslahat berýän göwnüňize ýaranlygy üçin diýseň begenýän Gelin boldum atly aýdymym ynha görşüňiz ýaly bir aý boldy paýlaşanyma 299 müň görülme bolupdyr. Bulam gaty gowy. Nesip bolsa täze täze proýektlerimem bar. Her aýda birini planlaşdyrýan goýbermegi. Aýdym diňlemek, klip gowy gowy klipleri görmek sizden, döretmegem bizden nesip bolsa. Ynha şu taýda resmi youtube kanalymda dolusyny görüp bilersiňiz.